Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 4-nji noýabry hepdäniň anyny efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanyş edýärin. Siriýanyň Demirgazyk Aleppo şäherinde bir taraplaýyn wagtlaýyn ýaraşyk güýje girdi. Siriýanyň rejiminiň we ortaýatyň 4-nji noýabrda eglan edilen ok ateşigi besletmek baradaky 10 sagatlyk ýaraşygy gozgalaňçylaryň we raýatlaryň gabawdaky Aleppony gündogor tarapda döredilen ýollar arkaly terk etmek mümkinçiligini berýär. Siriýanyň aktivistleri insanperwer hareketmi diýilip atlandyrylan bu çäranyň eglan edilmeginiň ilkinji tagatlarynda Siriýanyň we ýaran goşunlarynyň şeýlede gozgalaňçylaryň söwüşüjiler tarapyndan uly harby hereketleriň hasaba alınmandygyny habar berdiler. Gozgalaňçylar bu ýaraşygy ret edip ony halkara basaşy güýçlendirmek synançygy diýip atlandyrypdy we gabawy böwüsme urunda söwüşlerini dowam etdirmege wada berdi. Oktyabr aýynda eglan edilen 3 günlük ýaraşygyň netijesinde Aleppo şäherini diňe sanlyca adam terk edipdi. Şäherde 250 000 çemesi adam gabawda galýar. Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım, Kürtleriň köpçüligini ýaşaýan Diyarbakir şäherinde awtologda goýulan bombanyň partlamagy terarly 8 adamyň wepat bolandygyny we 100-den gowrak adamyň yaralanandygyny aýtdy. Yıldırım hüjümde Kürt söwüşüjilerini aýplady. 4-nji noýabrda bolan bu partlama Türkiýe häkimetleriniň Kürt Halk Demokratik Partiýasynyň 11 kanun çykarjysyny tutsak etmeginiň ýygyanyna gabat geldi. Türk howpsuzlyk güýçleri olaryň terrorçylyga garşy geçirilýän derňewleriň çäginde tutsak edilendigini aýdýarlar. Türkiýe Kürtleriň Halk Demokratik Partiýasynyň ýurtda gadagan edilen Kürdistanyň işçi partiýasy bilen ilteşiginiň bardygyny öňe sürýär. Emma Halk Demokratik Partiýasy bu aýplamalary ret edýär. Kazakstanyň günorta regiony Jambylda dören güýçli gom ýeli onlarça binanyň ýumrulmagyna we 11 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy. Yaralanan adamlaryň üçüsi keselhana düşdi. Adatdan daşary ýagdaýlar boýunça regional idaranyň resmiýetleriniň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, tebigy betbaxtçylyk regionda 3-nji noýabrda akşam emele gelip regionyň paýtagty Tarazda we beýleki giňişliklerde ýaşaýyş çaýlaryň hem edaralaryň üçeklerini goparypdyr we elektrik liniýalaryny zaýalap onlarça owany elektrik energiýasiz galdyrypdyr. Kazakstanyň günorta regionlaryny ýurduň beýleki bölekleri bilen birleşdiren ençeme otlynyň gatnawy hem kesildi. Türkmenistan ortaçadan ýokary girdejeli ýurtlaryň sanawyna girdi diýip bütün dünýä banky habar berdi. Türkmenistanyň ykdysadyýety global şertleriň durnukçylygyna we keskinçiligine garamazdan köp ýyllaryň dowamında uly ösüş tepkinlerini görkezdi. Bu bolsa ýurduň ortaçadan ýokary girdejeli ýurtlaryň sanawyna girmegine kömek berdi diýip media maglumatlarynda bütün dünýä bankynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa regionlary boýunça vitse-prezidenti Cyril Müller setirlenýär. Habar berilişine görä Müller bütün dünýä banky toporunyň Türkmenistanyň ýokary girdejeli döwrebap we köp ugurly ykdysadyýetli ýurtlaryň toporuna girmegine ýardam bermegini hem tasdiklapdyr. 1992-nji ýyldan bäri bütün dünýä banky toporuna goşulan Türkmenistan oktýabryň başynda tölegli maslahat hyzmatlarynyň berilmegi boýunça 2-nji ýylalaşygyna gol çekipdi. Taraplar 1-nji ýylalaşygy 2013-nji ýylda baglaşypdy. Bütün Dünya Bankynyň şu ýylyň iýun aýynda çap eden hatawatyna Türkmenistanyň umumy içerik önümçülük derejesiniň 2016-2018-nji ýyllarda 5% derejesinde bolmagynyň çak edilýänligi aýdylypdy. Gepleyer Azatlyk Radiosu siz täzelikleri dinleýärsiňiz. 4-nji noýabrda Almatynyň halkara aeroportunda partlaýjy guralyň yerleşdirilenligi barada bir näwelli adamyň jaň edip habar bermegininden soň bir näçe uçar reýsleri ýatyryldy we ýolagçylar aeroportyň binasynyň daşyna çykaryldy. Aeroportyň medpuat gullugy howpsuzlyk güýçleriniň barlygy geçirip hiç hili partlaýjy gural tapman soň terminalyň işiniň dowam ettirilendigini habar berdi. Bu ýagdaý goňşy Kyrgyzstanyň paýtagty Bişkegiň Manas aeroportunda bolan şuňa meňdeş wakadan 4 gün geçen soň ýüze çykdy. Ortaýetli milletçiler we hökümetiň tarapdarlary Moskwanyň köçelerinde ýürüýüş geçirip ýurduň milli bütewlik gününi bellediler. 4-nji noýabrda resmi bayramçylyk hökmünde bellenýän bu sene Kreml tarapyndan 10 ýyl mundan öň esaslandyrylypdy. Prezident Vladimir Putin bütewlik gününi ortaýetin 1610-njy ýylda Polşanyň güýçlerinden üstün çykan senetini bellemek üçin 2005-nji ýylda esaslandyrypdy. Siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda gyt haritlaryň satylyp başlanmagy hem yerlerde olaryň gytçylygy bilen baglanykly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň dukanlarynyň tekjelerini bundan 2 hepde tögeri bolal satuwdan ýeten günewakar ýagy peýda boldy. Häzir 9 manat 60 tengeden satylýan bu ýagy paýtagtyň Berkarar Suwda merkeziniň Kamil dukanynyň alsa bolýar. Emma ilki uly gytçylykda bolan bu ýag her müştere bir gapdan artyk satylmaýar. Şeýlede tutuş ýurt boýunça uly defitsit döreden şeker hem Aşgabatyň käbir dukanlaryna 6 manatdan satylyp başlandy. Ýatlak geçsek bir näçe aýdan bäri Türkmenistanyň ýag, şeker ýaly möhüm önümleriň gytçylygy dörep, netijede olaryň bahalary telim etse ýokurlanypdy. Haritler üçin dören uly nowatlarda basawaslyk, kä halatlarda ýakalaşmalar hem ýüze çykdy. Şol bir wagtda paýtagtda gyt haritlaryň çäkli ýagdaýda hem bolsa satylyp başlanmagy bilen gara bazardaky dollaryň bahasy da peselli. Geçen hepde gara bazarda 1 dollar üçin rekord derejede 8 manat tögeri soralan olsa, häzir ol 6 manat 20 teňe çenli aşaklady. Bu soňky özgörüşlikler ýurdun Merkez Bankynyň käbir telekeçileri türkmen manadyny daşary ýurt valyutasyna ögürmek üçin mümkinçilik döreden bardaky maglumatlaryň ýa-nyna gawat geldi. Yeri gelende bellesek, şu ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň Merkez Banky türkmen manadynyň daşary ýurt valyutasyna nagd görnüşli öwrülüşigini doly ýatyrypdy. Türkmenistanyň banklary da goşmaçy gerzilen düzgünler arkaly telekeçileriň we adaty raýatlaryň şeýlede öz bank hasaplarynyň üstü bilen ýurdun daşyna daşary ýurt valyutasyna pul geçirmek mümkinçiliklerini de bir näçe gedek çäklendirdi. Ýokurda agdalyň täze düzgünleriň ýygyany bilen ýurtda harit gytçylygy dörep, dollaryň gara bazary hem janlandy. Azatlyk Radiosynyň çeşmesi häzir Türkmen hökümetiniň Suwda ministrligi bilen bagly kärhanalary erkin valyuta çalyşygyny amala aşyrmagy ruhsat berýändigini aýtdy. Munyň ýygyny Türkmenistanyň käbir daşary ýurt firmalarynyň hem öz müşterilerini aýlyklary dollarda berip başlandyklary barada maglumatlar gelip gowşýar. Aşgabatda gyt haritlaryň satylyp, gara bazardaky dollaryň narhynyň hem peselip başlamagy bilen birlikde ýurdun beýlik sewitlerini ýagdaýlaryň öňkü durkuny saklanýanlygy barada maglumatlar uşýar. Azatlyk Radiosynyň daşawuzdaky habarçysy Mekan Täşlif häzir ol ýerde ýag, şeker ýaly gyt haritlaryň dukanynyň tapdyrmaýanlygyny gurrun berdi. Daşawuzda beýle däldi. Şurada aýtam has erwetleşdi. Dukanlarda bu haritlar tapylmaýan. Mysal üçin ýag, şeker, şoňa az haritlary şöyle bir ýa-da gytaplar ýa-da taplanoklardy. Mekan mundan bir näçe hepde uzal döwletiň Suwda nokatlaryny ýok haritlar hususy dukanlarda tapdyranan bolsa, häzir polisiýa işgärleri aýlanyp hususiýetçilerden olaryň Suwdasyny togtatmagy talap edip başlandyklaryny aýdýar. Eger hususy bazarda ýa-da dukanlarda, kamersklarda arada tapylyp durdy. Madrak olsa mysal üçin gantyn klasy 40 manatdan tapylyp durdy. Ýöne häzir şolaram ödümizem azjak bolup sorap bardyk da şonda diýdi bize şu polisiýalar aýlanyp satmagyny, duruzmagyny sorapdylar. Ýa-ni tory pul, ýa-ni narkotik madde höküminde eger sataýsaň, narkotik madde höküminde sana ceza bererim diýip şeýle duýdurşlar aýlanýaşmaly. Gal berse de polisiýanyň hususy dukanlara aýlanyp ýagy, şeker satmalygy tawşyryp başlamagy bilen baglylykda daşawuzyň yerli hukuk goraýjy edaralarynyň hiç hili kommentari almak başartmady. Mekan hususy suwdaýarlary edilýän basyşdan soň hususiýetçileriň her gün suwda edýän ýerini ütgödüp gyt haritlar satmaly bolýanlyklaryny gurrun berdi. Käbir bazarlaryň çetki däne bazar ýa-da mal bazarlarda esasy polisiýalardan näslerden gaçmak üçin çet yerlerde satýarlar. Olaryň yerleri günle ütgöýär, mysal üçin şu gaçmak üçin hökümetden gaçyp, mysal üçin ýerden bir 5-6 raýatlar jemlenýär, ondan ýerde satýany biri-birine jaňa diýerler, şeýle ondan bir sagatdan gowamyna şeý ýaglar şeýle gutoya arzan ýa 4 manatdan satylyp durdy. Şeýle nowatda uruşly dawaly emellep alýarlar, aqagyň nowaty günde barada. Muňa garamazdan Mekan häzir daşawuzda hem dollaryň gara bazardaky bagasynyň pese gaçanlygyny, 1 dollaryň
6 manat 60 tenge meşhuruna bahalanýanlygyny aýtdy. Sözümüziň ahyrynda bellesek, Türkmenistanyň baştan geçirýän adyk kynçylyklar dogrusyny döwlet mediasyny ýa-da hökümet maslahatlaryny kelamagy söz aýdylmaýar. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanyň Daşowut welaýatynda sowuk ýagynly howa şertlerine garamadan döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärler köpçülikleýin görnüşde paýta ýygymyna gatnaşdyrylýar. Bu çäräniň sentýabr aýy bilen deňeşdirilende soňky günlerde hassa güýçlenendigini Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri habar berýärler. Ýeri gelende ýatlasak, bu waka Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun gowaça meýdanlarynda paýtanyň galan hasylyny zaýasyz ýygnap almak bilen baglanyşykly işleriň pes derejede alınıp barylýandygyny aýdyp, käbir vilayet häkimlerine öz nägileligini bildirmeginiň ideýanyna gabat geldi. Häzir adamlar howanyň ýaramazlygyna garamazdan ýagyşyň aşagyna paýta ýygýarlar. Paýta meýdanlaryna paýta ýygmak beýlede dursun. Batgaly ýerde aýagyny galdyryp ýörmegem uly alada. Diýip Daşowut welaýatynyň Bollumsad etrawynyň Dostlyk owasynyň ýaşaýjysy 30 ýaşyna golaýlan Rahim Berdi aýdýar. Soňky günlerde paýta ýygymyna bolan talabyň güýçlenmegi bilen büdjetden aýlyk alýan işgärler we bazarlarda söwda edýän telekeçiler hakyny tutup öz deregine paýta meýdanlaryna adam uğradýan bolsa, kärine ýeri bolmadyk hojalyklardan hem paýta çykmak talap edilýär. Şol bir wagtyň ödünde bu talabyň güýçlenmegine nämäniň sebäp bolandygy barada bolsa, resmiler tarapyndan halk köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Emma welaýatyň çetki owalarynda alınıp barylýan bu çäre gözegçilik etmek işlerine bolsa, welaýat häkiminiň hut özüniň gatnaşýandygyny Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri gürrüň berýärler. Käbir daýhanlar bu talabyň güýçlenmeginiň sebäbini prezidentiň soňky eden çykyşy bilen baglanşdyrsalar, käbirleri heniz gödöňünde tutulan paýta planynyň dolmandygyny we muňa bolsa paýtanyň wagtynda ekilmediliginiň we agrotechniki idegleriň ýeterlik derejede edilmediliginiň sebäp bolýandygy bilen düşünürýärler. Etrafymyzda owu hojalyk tehnikasynyň ýetmezçilik edýändigi sebäpli paýtany iýun aýynyň soňky 10 günlüğüne nekdim. Yerli arçynlyk ýeterlik derejede dökün hem bermeýär we ekilleriň arasyny ýumşatmak işleri üçin tehnika wagtyna berilmeýär. Şol sebäpli hasylym pes boldy. Paýtalar hem giz açyldy. Inni 10 ýyl bäri paýta ýygýan maşinlaryň şu sebäpde gelenini hem görmedim. Diýip Dostlyk daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy 4 hektar kärenne ýer eýesi 40 ýaşlarynaky Gadam gürrüň berýär. Şol bir wagtda Gadam paýta meýdanlarynaky hasyly ýygdyrmak üçin kärenne eýeleriniň öz hasabyna çykda jetmeli bolýandygyny aýdyp, girdijiden geçdik, ziýanymyza işleýärs diýär. Galy bersede ol soňky bir näçe gün bäri ýagýan ýagyş sebäpli paýtanyň renkiniň hem solandygyny sözüniň üstüne goşýar. Sözümüziň ahyryna aýtsak, ýagynly howa sebäpli Daşowutyň etrapdyr owalarynyň ençemesiniň köçelerinde emele gelen batgalyklary we suw üýşmeleňlerini aratsalamak bilen baglanşykly henide çenli yerli häkimetler tarapyndan hiç ýyly çäre görülmeýär. Inni bir näçe gün bäri dowam edýän bu ýagdaýyň bolsa yerli ýaşaýjylaryň gatnawyna yaramaz täsir ýetirýändigi habar berilýär. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun öňkü lideri Saparmurat Niýazowyň adyny göterýän ýene bir deshanyň adyny üýtgetmegi teklip etdi. Türkmenistanyň resmi medeniýeti 3-nji noýabrda Berdimuhammedowyň paýtagtyň Olimpiya şäherçesinde alınıp barylýan işleriň ýagdaýy bilen tanışyp, değişli ýolbaşçylar bilen Saparmurat Türkmenbaşynyň adyny göterýän Olimpiya stadionunyň täze binasynyň adyny üýtgetmek barada maslahat edendigini habar berdi. Ýeri gelene ýatlasak, öňkü prezident Saparmurat Türkmenbaşynyň adyny göterýän we 35 000 tomoşaça niýetlenen Olimpiya stadionunu söküp, onuň deregine 45 000 tomoşaça sığýan täze stadionu gurmak işlerine 2013-nji ýylyň oktyabr aýynda başlanypdy.
Türkmen lideri hödürlenen teklipleri dinläp bu topluma Aşgabat Olimpiya şäherçesi stadionu bolsa Aşgabat Olimpiya stadionu diýilip atlandyrylsa maksada laýyk boljakdygyny aýtdy diýilip resmi medeniýetiň habarynda bellenilýär. Habarda munyň sebäpleri barada goşmaça maglumat berilmese-de, bu Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen öňkü prezidentiň ady daklan desgalaryň adyny üýtgetmek ýa-da olary başga ýere göçürmek bilen baglanşykly geçirilen ilkinji çäre däl. Mysal üçin garaşsyzlyk ýyllarynda öňkü Karl Marx adynaky kitapxana Türkmenistanyň Saparmurat Türkmenbaş adynaky milli kitapxanasy diýilip atlandyrylypdy. Mundan 5 ýyl gowrak wagt ozal şol kitapxananyň täze binasy gurulyp ondan Saparmurat Türkmenbaşy ady aýrylyp oňa Türkmenistanyň milli kitapxanasy diýen ad takylypdy. Öňkü Karl Marx adynaky kitapxana bolsa Çağlar kitapxanasy diýilip atlandyryldy. Şeýlede mundan 3 ýyl gowrak wagt ozal öňkü Saparmurat Türkmenbaşy seýlgähinde hem rekonstruksiýa işleri geçirilip, ýyl içinde 10 ýa-da 40 aýak ady bilen tanalýan bu toplumyň ady hem Altynasır seýlgähine üýtgedildi. Onaky Niýazowyň heýkeli hem seýlgähiň bir burçuna geçirildi. Mundan başga da paýtagtda 1990-njy ýyllaryň 2-nji ýarymynda gurulan we Beýik Türkmenbaş adynaky halkara aeroportu diýilip atlandyrylan desga hem ýykyldy. Mundan 3 ýyl çemesi ozal ýykylan bu aeroportuň deregine täzesi guruldy. Ol hem Türkmenistanyň mejlisiniň karary esasynda Aşgabatyň halkara aeroportu diýilip atlandyryldy. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Niýazowyň ady dakylan etrapdyr daýhan birleşikleriniň we edara kärhanalaryň adlary hem üýtgedildi. Olaryň arasynda paýtagtyň Saparmurat Niýazow adynaky etrawynyň bagtyarlyk diýilip atlandyrylmagyny mysal getirip bolar. Bu üýtgetmeleriň sebäpleri barada halk köpçüligine resmi taýdan hiç ýyly düşündiriş ýa-da maglumat berilmeýär. Emma il içindäki gurrunlardan çen tutulsa, bu öňkü prezidentiň şahsiýetiniň kölügesinden çykmak üçin Berdimuhammedowyň edýän aladasyna meňzeýär. Niýazowyň ady dakylan etrapdyr daýhan birleşikleriň adlarynyň üýtgedilmegini göz tutmak bilen käbir türkmenistanlylar muňa bir tarapdan oňoýly garaýandyklaryny, beýleki tarapdan bolsa bu ýagdaýyň özlerine belli bir derejede käbir bökdönçlikleri döredýändigini aýdýarlar. Ol atlaryň üýtgedilmegi gowy, sebäbi etraplary ýa-da desgalara ýurt başlygynyň islegine görä at takylmaly däl. Olara ýurdun hakyky manysyny awra getiren şahsiýetleriniň atlary dakylmaly. Ýöne täze atlara geçilenini esasy kynçylygy ýaşaýjylar çekýärler. Öň biziň pasportlarymyzda ýazgyda duran ýerimiz Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Niýazow adyndaky daýhan birleşigi diýilip ýazylan bolsa, soň daýhan birleşigiň adyny Uzynsuw diýip çalşmaly bolduk. Ine munyň üçin owa ýylatym, arçynlygym epesli wagtyny sarp etmeli boldy. Bu beýleki resmnamalar babatda da şeýle bolýar. Diýip Balkanly 40 ýaşlaryndaky Gellim Raday diýär. Yeri gelenini aýtsak, Türkmenistanda esasanda Aşgabatda öňkü prezidentiň ýa-da onuň dogan garyndaşlarynyň ady dakylan desgalaryň sany barha azalýan mahaly prezident Berdimuhammedowyň ýa-da onuň dogan garyndaşlarynyň adyny göterýän desgalaryň sany gün-günden artyp barýany gözeýilýär. Olaryň arasynda 2015-nji ýylyň maý aýynda gurulan arkadag binasy bolup, onda Berdimuhammedowyň 6 metr beýiklikdäki altyn çaýlan heýkeli ýerleşdirilen. Şeýlede 2012-nji ýylyň fevral aýynda İçeri işler ministrliginiň 1001-nji harby bölümine Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Mälikguly Berdimuhammedowyň ady dakyldy. Ýene-de şol ýylyň oktýabr aýynda Izgant owasynda prezidentiň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ady dakylan medeniýet köşkü gurulyp, onun öňünde Mälikguly Berdimuhammedowyň ýadygärligi goýuldy. 2009-njy ýylyň 1-nji sentýabrynda hem Berdimuhammedowyň atasynyň doglan owasy Izgantda atasynyň adyny göterýän Berdimuhammed Anaýew adynaky 27-nji orta mekdep guruldy. Azatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda milli pulun daşary ýurt valutasyna resmi çalışygyň ýatyrylmagy we gara bazarda ýagny elden türkmen manadynyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygynyň resmi kursdan 2 hisse ýokary bolmagy Türkmenistanyň raýatlaryna we yerli telekeçilere öz täsirini ýetirýär. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Atçylowanyň Liwap welaýatynyň adynyň tutulmazlygyny soran işewir bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanda dollaryň kursunyň manada bolan gatnaşygynyň kursunyň üýtgemegi telekeçileriň işine, söwdagärleriň söwdasyna nähilek täsir etdi, şu barada näme bilýär? Mana häzir dollaryň galmagy esasy şol söwdada bildirdi. Şonuň gatnaşygynda nurlarım 29% kaldı. Şol söwdanyň pesilmegine täsir etdi. Ýaşaýjylaryň bir näme söwdalaryň pesildi. Dollaryň kursunyň galmagy lomoy söwda nähilek täsirini ýetirdi. Şu lomoy söwda bilen meşgul bolan telekeçileriň pikir nähil, şular nähil kynçylyklara duçar bolýarlar. Lomoy söwdada da kynçylyk bildirýär. Lomoy söwdada 19% galdy zatlar. Şol halçylar opşy täsir bardy. Bahalaryň galmagy adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerine täsir etdimi? Elbetde täsir etýär. Misal üçin nurlar galanda olara durmuşyna elbet täsir etýär. Adamlaryň ýaşaýyş durmuşyna elbet täsir etýär. Gururana alamagy kynlaşdyrýar. Lomoy söwda etýän söwdagärler başga näle kynçylyk çekýärler, tamozunda ýa ýol kireýlerinde şuhary daşary döwletlerden getirmekde dollar bilen söwda etýän adamlar näle kynçylyk çekýärler. Elbetde muamul täsir bardyr. Söwdalar kynlaşýar da, elbetleşýär, ýaşaýyş kynlaşýar. Öz durmuşyna näle täsir ýetirdi şu dollaryň kursunyň galmagy. Öz durmuşyna elbetde hem kişide täsir etýär. Elbette maňa da täsir etýär, başgalara da zat harytlan galmagy. Şu azyk önümler bilen birlikde ýene nähile harytlar galdyna, mesel üçin guruluşyk materiallary, ýa bolmasa ýanky geyim, geçim, mebel diýen ýalyk şolaryň hemmesinde bahalaryň ýokarlanma görünýärmi? Hemmesem bir galdy şoň. Guruluşyk materiallar aldy, belki azyk önümler aldy, başga zatlar hemmesi bir derejede galdy. Narlar. Şu daşary döwletlerden getirilýän zatlar galýamy ýa bolmasa biziň içki bazarlarymyzda öndürilen harytlarym galýamy? Aýn şoň içki bazarda öndürilen harytlarym hemmesi birden aldydy şolum. Şonuň şu döwlet tarapyndan şu dollaryň kursunyň üýtgedilmegine ilat köpçüligine nähilek garýar. Şu barada siziň öz pikiriňiz? Ay ilat aňy guwasyny ýoklar. Halky yaramaz täsir etdi. Dollaryň galmagy elbetde. Şunda bir özünün şu dollara bolan gatnaşykda manadynyň hümmetini gaçyran adamlar bamy öýünde pul saklayan adamlar. Oturul bazarda dollar aljak bolup ozulunda. Elbetde maşina aljaklar saklan puluny hümmet gaçan soň alyp bilmän aldy. Başga da şoňa aldatlarda. Halka yaramaz täsir etdi. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Kynçylyklaryň bardygyna garamazdan awgan türkmenlerem ilim bilime aýratyn üns berýär. Türkmen dilinde okuw kitaplary çap edildi. Türkmen owalaryndaky mekteplerde türkmen dilinde okuwçylara bilim berilýär. Ýöne türkmen dilinde okuwçylara tälim berer ýaly awgan türkmenleriniň arasynda talantly mugallimler az. Şu sebäpden Türkmenistan türkmen diliniň ösmegi boýunça kömek etdi, awgan türkmenleri umyt bildirýär. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň Şordepe etrafynda Türkmenistan bir mektep kurup berdi. Onda ýüzlerçe gyýda okuwçy bilim alýar. Emma mektepde gyýda okuwçylara bilim berer ýaly aýal mugallim ýok. Mektebiň müdiri Abdulkerim hemem mektebiň bir mugallimi Hydyr Nazar bilen geçirilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Türkmenistanyň kurup beren mektebinde başlyk bolup biz 6 mälim bilen çağalary okutýar. Muňa hemme owamyň adamlary, şagirdlerimiz, okuwçylarymyz hemme minnetdarlyk bildirýär. Munda biller bilim alýar, kitaplara, kitapxanamyzda goýup gidilen şol kitaplary her kança şol gyzygyp okuýal diýsek, elpalaryna düşünebilmän bir ýerde arapça elpalar okulandan soň latin elpalara ökde düşünebilemiz ýok.
Türkmenistan şu muallimlere ilim derejesini yukarılanmak için Türkmenistan muallimlere talim berer şu mektep muallimlerine din umidiniz var mı? Biller hemme mälimlerimizin, şagirdlerimizin, obamızın haýyşymy ümit edip ýene teslemmizi, bile arzularymyzy muňa ýetirer diýip ümit etdik. Bilenşil ümitlerimizi, arzularymyzy Gurban Guly Berdi Muhammede ýetirdiňiz. Biller bir 6 aý alkydyp öz weteninde biller terbiýe edip, güýçlendirip, bilimlen şilatin harplaryna düşündirip, bildirip, täni pet gelip biller okuwçylarymyzyň hyzmatyny edip goýap, biller kitaplarny düşündirteksil ardu biller haýyşymyz şol Afganistan'ın Türkmenlerine ilim bilimni ýokary alkydarym kadip köp ümitler etýär. Men Hıdır Nazar mektepde wezipe etýär. Mektep Türkmenistan'ın kömegi bilen guruldy. Şeýlem? Hawa, bizler köpden köp minnetdarlyk bildirýär Türkmenistanyň prezidentine, gowy mektep gurup berenne okuwçylar hem okutujçylar hem köpden köp minnetdarlyk bildirýär. Bizleriň okuw babatdan öňe gitmegimize sebäp bolup we ýene hem umyt etýär şun ýanagy mektepler gurup bermegimize. Bir ýerden näçe ýyşçalar bilim alýar? Bu taýda 500 ýyşçalar gelip okuwdan faýdalanýar. Netijesi hem köp ýaxşy boldy. Şu täze mektep gurulandan bäri okuwçylar köp elde gyzygyp okuýarlar okuwa. Türkmen dilinden bilim berýärsiňizmi çağalara? Hawa, Afganistanyň Maarif ministerliginden bizlere täze kitaplar çap bolup bizlere getirip berdiler. Bizler şol kitaplardan okutýarys oglanlara. 6-njy sınıfta barynça, klasa barynça okulýar kitaplary. Ýaşlar sport bilen meşgullanýarmy? Kemçilikler mektepde bar? Indi kemçilikleri bar. Sport enjamlary yeterli bolsa, bizler şun ýana gowy mektep gurup berenne minnetdarlyk bildirýär. Başga da saglyk we sport enjamlary bolsa diýip umyt etýär. Çağalaryň saglygyna, olaryň öňe gidişinde, biliminde köp ýardam berýär. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulum Radi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizde Orsiýetde Milli Jewslik gününiň bellenilişi baradaky maglumat. Russiýada bellenilýän Milli Jewslik gününe gabatlap, milletçiler we hökümet tarapdarlary Moskwanyň köçelerine ýürüş geçirdiler. Milli Jewslik günü Kreml tarapyndan mundan 10 ýyl töweregi ozal Bolşewikler rewolýusiýasynyň ýyl döwüminiň bellenilýän bayramçylyk çäreleriniň ornuny esaslandyrylypdy. 4-nji noýabrda esasan hökümeti gollayan toporlaryň we häkimiýetdäki syýasy partiýalaryň wekilleri Tverskaya köçesinden başlap ýürüş geçirdiler. Resmiler bu çäre 80.000 töwereg adamyň gatnaşanyny aýtdy. Ýürüş mahaly köçeýäniň gyralaryny polisiýanyň köp sanly işgärlerini de görse bolýady. Şeýlede şu gün prezident Vladimir Putiniň Kremliň goloýuny beýik şahzada Vladimir'in heykelini açmagyna garaşlýar. Aýdylmagyna görä ol Kiyew Rusuny 988-nji ýylda ýolbaşylyk eden döwri gündegurdaky Slavianlar pravoslav hristiýanlygyny kabul edipdirler. Milli Jewslik güni Putin tarapyndan 2005-nji ýylda esaslandyrylypdy. Ol 1612-nji ýylda Ruslaryň polyak güýçleriniň üstün çykmagyny dawarlandyrýardy. Indi bolsa bayramçylyk Sowet döwri 7-nji noýabrda bellenilýän 1917-nji ýylyň Bolşewik rewolýusiýasynyň ýyl döwüminiň ornuny tutýar. Hökümetiň siýasatyny gollap geçirilýän ýürüşde adamlaryň ellerini Russiýa jewsligi ýa biz agzybir bolsak bizden hiç kim üstün çykmaz ýaly şygarly plakatlar hem bardy. Ekspertleriň aýtmagyna görä, adaty adamlaryň arasyny bayramçylygy bellemäge islegler gaty az. Adamlaryň köpüsiniň işleýän ýerlerini basyşyň görkezilýänligi sebäpli hökümet tarapyndan gurnolýan şäherlere gatnaşmaly bolýandyklaryny üns çekilýär. Tverskaya köçesinde geçirilýän ýürüşe gatnaşan 3 sany özbek migrant işçisiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, geçen ýyllardakydyn tapawutlykda bu ýyl olary çäre gatnaşandyklary üçin hiç ýyly töleg edilmändir. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.